Saat 2'de ýyglanışdyk, Tekabadyrdan ýola düşdük. Bu gezek ýolumuz Türkmenistanyň iň meşhur ýerine, Derwede. Kartara. Aşgabatdan 4 saat uzaklykda ýerleşýär. Haýsy minnik hepdäniň ýagdawlygy ýyza galdy we dinjaliş başlady. Bu hurdak owadan geçen ýerde şeýle bir köl bar. Kölüň ýanyna durduk, saklandyk, suraty düşdük, video düşdük we bu ýerde juda köp turistler geldi. Koreýadan gelen turistler. Bularyň Derwedäni görmäne barýar ekenler. Saklanyp surat düşýärler, video düşýärler. Ýene bir näçe wagtlap ýol ýörä. Yervent diýilen ýere gelýär. Yerventde zapravka bar we kafeler bar. Ştaýda saklanyp kofe içip bolýar, çaý içip bolýar. Bu ýerde ýene turistler bar. Ilkinji gezek dostlar, şeýle kan turist görýän, uzak ýurtlardan gelipdirler. Şeý biziň ýurdumyzyň owdan üýtgeşkerlerini görmäne, garry adamlara şeýle bar içinde. Biz üýşüp şadýan bolup haýysda gitdik dostlar. Ýene bir azrak ýol ýörenden soň birinji Carter'a gelýär. Bu ören ullakan Carter bir wagt berden gaz çykan, şu wagt içi suwdan doldurulan, şeýle ullakan bir ýeriň aşagynda köl bolupdyr. Adamlar berde gelýärler, suraty düşýärler, video düşýärler. Bu gaty ullakan we owdan ýer aýdyp ýer ýaldan, gaty ullakan iskusstyny şeýle bir çukur we içem suwdan doldurulan gömgök suw bar. Bu ýerden soň ýolumuz dowam edip 15-20 minutlardan esas Carter'a barýar, Derwede. Bu Türkmenistanyň iň meşhur ýeri. Derwede. Türkmenistanyň iň uzak ýeri. Dostlar, biz syýahat edip Türkmenistanyň hemme ýerine gitdik. Daşowda gitdik, Balkana gittik, Mara gittik, Lebaba gittik. Aşgabat, ahal hemme ýerine aýlandyk. Iň soňunda dostlar biz Derwede geldik. Derwede hemmesinden uzak ýer. Dostlar, berde yüzlerçe miňlerçe turistler gelýärler, ýygydylanok gelip şu Carter'ı görýärler. Olar uzak ýurtlardan dünýäniň pulunu çykaryp gelýärler şu ýeri görmek üçin. Häzir daşy ýurtdan gelen turistlerle salamlaşyp, gürleşip görýär. Hany haýsy ýurtdan gelipdir we halapdyrym bu taýsyny. Hello. Hello. Where are you from? China. China, Beijing. Oh, ni hao ma. Ni hao, ni hao ma, ni hao. Dostlar, Xitaydan gelipdir dostlarymız. Nimen wada pangya. Friend. Yeah, bizim dostlarımız. How did you find this place? Gorgeous. The word that I can think of is gorgeous. It's just like a very big fire pit, and it's really amazing. Frankly speaking, yeah. How many days you come to Turkmenistan? Only one day, only 2 days. So today and tomorrow we'll come back to Uzbekistan and then fly back to China. Only here, we are heading for here. Dostlarımız 2 günlük gelipdirler Türkmenistan'a, ondan sonra Özbekistan'a, sonra yine Xitay'a gitmişler. Have a nice trip. Ah, yeah, sure, you too. Okay, Yeah. good luck. Thank you taking you. part. Thank you. Bye bye. Bye. Xie. Zaycan. Sağ olun. Şu an daşa yurtdan gelen turistlerle gürleşip gördük dostlar. Xitay'dan gelipdirler ve halapdırlar. Bari o 2 günlük gelipdirler ve 2 günün birinde Hökmanşy Derwedäni gelip görýär ekenlerde. Derwede Türkmenistanyň iň meşhur ýeri bu taýsy. Garankyda azjyk kamera pesi geçe, arkamyzda mena şeýle Carter dostlar, gaty ullakan ýerde şeýle ot ýanypdy. Diňi Türkmenistanda dünýäniň başga ýurtlarynda da şeýle gabat gelip bolmajak ýerleriň birisi. Gaty seýrek ýerleriň birisi we ören ütkeşik owadan ýer. Derwede gezilenje gelmek üçin, şunu ýa-da Türkmenistanyň iň meşhur ýerini görmäne gelmek üçin Ykjam syýahat turizm kompaniýasy bilen habarlaşyp bilýärsiňiz. Ýa-da videoda görýän telefon belgingizden habarlaşyp bilýärsiňiz. Bahasy ören amatly Ykjam syýahatine gelseňiz, hem gyzykly, hem amatly, hem ýatdan çykmajak ýerde, ýatdan çykmajak denjalýar. Garabun kanalımızdan maslahatımız, yurdumuzun owadan yerlerini görün, aýlanyň, syýahat edin, dünýäge reşiňizi giňer we şeýle owadan yerleri görmegiň öz boluşly ýetgeşik bir lezzeti bar. Biz Ykjam syýahat turizm kompaniýasyna gaýtdyk. Ören amatly, ören gyzykly we ören ynamdar we gowgurnaýarlar. Siz Derwede hakynda nämeler bilýäňiz? Kommentariýada belläp geçiň. Başga nähili owadan üýtgeşik ýer bar bolsa bize kommentariýada ýazyň. Gelers o ýerden görürüz. Indi videolarymyzda görüşýänçe, paka.